Sırdaş diýilmeginiň manysy örän uly bolup, wepalygyň manysyny açmakçy bolanlaryna hem ata-babalarymyz itiň häsiýetlidigine salganypdyr. Insanyň iň bir ýakyn dosty, gorowçyda gazaplanýan alabaylar türkmeniň geçmişini, häzirki döwründe esasy orna geländir. Olaryň duýgurlygy, huşgärligi, wepadarlygy hemde kıyın günüňde ýakyn dost kimin ýardym edýänligini aýdylana güwälikdir. Türkmen milletini, onuň geçmişini alabaýsyz asla gözüňe getirmek mümkin näl. Gahrman arkadaşymyz Gurbanuly Berdimuhammedow. Film Gahrman arkadaşymyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmen alabaýatly kitabyny akyp rowayatlar esasynda taýýarlanyldy. Ning bilen jedelek jedelek. Ne ulan? Ne köşe adamın dostu. Yarım yok. Adamın dostu. Düğün uruşma ya. Atam Ne vuracağıma da kaçırdılar. Ne bakıyor? Çok adamın dostu. İlk işlerine dinle. Ne bakıyor? Çok adamın dostu. İlk işlerine dinle. Ne bileyim o. Adamın dostu. Yarım atamdan sonra alayım. Yarım atamdan sonra alayım. Yarım. Ata. Oğalam, Bizim cedelimizi çöp versene. Kavga çöp versene. Ata. İt güçlümü yağda at. heyde bir ýüregi käp ölüp bolarmy? Türkmeniň beýik ýeňişlerine sebäp bolanam aty bilen itidir balalarym. Oturuň makaly. Olar insana sırdaş bolýandyr. Türkmen olarsy gödüňle de getirer ýalyla. Ata, söwüşde atyň şöhratyny nädip bilip bolýar? Bedeň şöhratyny sinatyna şön yaralary bilen ölçelýändir. Onu itin batırlygy nädip bilip bolar? Egerde itiň eýesini hoýup awanaýsa, it janawar öňünden syzyp onu parçalaýandyr. It eýesini wepaly bolýandyr ogul. Ondan öwrenmeli adamdam kändir. Ata, dogrudanam. Adama ýakyn nurýan at bilen it diýerler bolýan. Bu hakykatdanam şeýlemi? Hawa walam. Olaryň insanlara ýakynlygy gadymdan märi. Barpka Nuh peýgamberden märi gelýän zat. Nuh peýgamber tufandan gaçyp, hemme janlarlary gemisine mindirip, gowry ýere ýetenne, bargyny, siz öz erkiňizde gezip beriň, siz erkana diýenne, adamlaryň ýanyna at bilen it galypdyr diýen gurrun bar. Şondan merem olaryň asnaşyp gelişleri. Ata. Attyrytyň insandan artyk maçyry barmy? Olar geplemeýän düşünýärler balam. İnsandan artyk ýerem şudur. Ata, mollymyz at adamyň düýşüne girse muradyna ýetirýär diýär. Item şo diýilmi? Düýşüňe girenne ha nähilligini bilemek bolyn. Ýöne itiň huşuňda muradyny ýetirýänligine ha diýri şaýat boldum. Şol gezek gaplaň ýanym bilen alyp gitmedik bolsam, eneňiz gulpagyny başga öýde darardy. Oyu var onun. Ataňy durda, tüni taman soğurur oturur. Karransan bir oturur da oturur. Ata gurrun versene. Hawa walam.
Bir eneňiziň juwan wagtlary bolupdy. Kaplan, yer. Yer kalma. Kaplan, kalma. Yer. Yer. Kaplan, yolunu ütködesin gelip doğuraysın. Geliveri. Kaplan. Kaplan. Muň odanlygyny. Nähil odanykini. İtim yaradı mı? Hawa, yarady. Sana bir gücücük sowat bersem näl olur? Atga olar. Ýöne bir şert bilen. Aýt şertiňe. Kä ýarym onu maňa görmäge ruhsat edermi? Hawa ederin. Gyýza onuňa ruhsat berermi? Şertiň men kabul etdim. Ruhsatyňa men berýän. Bolýa. Men hol kerwençeriň boýnuna kulagy löýde ýaşaýan. Görýärmi? Bolýa ýigit. Hökman geler. Söz berýän. Kapym açykdyr seň üçin. Garaşandyr. Hökman, arkaýyn bolay. Perimisin, peyker misin? Ya gowher mi, veyker misin? Şopon oğlum maňlaýyna täze dowjap, ülker misin? Yüzün yaztılıptırla. Kadar gördün mü? Ay yok. Hıdıra vurmok. Yine. Hıdırın salgı veren dehsalların akıyali. Bir peri peykire aşk oldum. Ay yova. Hava. Peri gördüm mü, peyker gördüm mü bilmedim. Yine. Yaxşı bir qarı gözlü. Meleğe uçradım. On cemalini tarif etmekten kalamam aklım geliyor. Ay yova. On nabe gelmeli. Haçana çeni sögör yartı diye kıyacak görecek ha. Ahır son öýlenmeli mortuňa. Bidem doğuluptuk. Sol gödeloydu. Selinli, tazaklı, iyili yervendin. Tarifine yetip bolmaz gödellüň. Peri gatançlıdır. Gıydı yervendin. Doğru aýtýan. Gata odan halipam, doğru aýdýaňyz. Hak aýdýan. Peridir, peykerdir yerbent gıydıları. Gata odan. Oo. Yine... Neme yönü? Neme? Avu? Men on He. cinsine bir gücücük sowat berjek diýip söz berdim.
Olaram käýär maşa güjü görmä ruhsat etdiler. Sen şo güjü görmänemi ya da? Ya ödüňi telvä uran so kıydı görmänemi. Ay oğlum. Ne diýen Ray Halifa? Aa, da aýtyrjak bolsa bolsaňyzlar. Öýünden ýaşap görensiň da. Gündür pedil verdik. Meleğunan, ol oğlana yine gelmedi. Yine gelmedi de. Onu da garaşaly. Gel, umitten düşmeli. Sen iyi, işten ama çık olsun. Meleğunan, eşitýän mi? Gücücük gelen bolsa, olam biz bilen sırdaş olardy. Sen maňa düşünýäň da. Al oğlum, al. Vah sana döneyin balam. Vah ecen senden aylansın godayım. Näme, ýürejigini sýam oğlum. Ýürejigini sýan bolsa, bar özüň ýaly oğlançyklar bilen goşulyp oýnay. Bar oğlum, gitdi aşyk oýnay şolar bilen. Hana oýnap ýörler ha oğlum. Bar senem goşulay. Ya oýnasyň ile nokma oğlum, ha? Bal oğlum. Onu deyinsin Allah oturay oğlum kölegede. Jigimjan, sen näme işleýän? Ol oğlan soğut getirecek deyip getirmedi. O meni ağladı. Yalan çıken ol oğlan. Yok yok. Ol ağlamaz. Ağlajak oglana min demedi. Sebäbi o sen itogo görýänligiňi duydy ahry. Jigimjan, ýür nahary meni, ýür. Ewelcik, eşdiýäňmi? Siz sorýa. Gücücüğüm, eşdiýänmi? Men gücücüğüm gelipdir, eşdiýänmi? Gücücüğüm geldi. Getirdin mi? Al ýigit. Men bilýärdim. Ine sen sow. Men duýýardym getirjeňi. Mun gojudygyny. Men onu ýöredim. Sağ olun. Bolýa, sağ ol. Taňry ýalkasyn. Bire ýalkasyn. Biz doganym bilen gücüge kän garaşdyk. Garaşdyk. Men gije güni ýoluňa seretdim.
Doğanmam gücü getiray sara qatqa olur diýipdi. Şeýle mi? Hawa kän gaýtalady. Alada baryn etdik güjüge garaşyp. Doğanyň bilen mi? Hawa kän gaýtalady. Dogryň mi? Hawa diýip aýtma. Güjüge getirse qatqa olur diýipdi. Ey, güjük garaşdyrdyň meni. Yigit, güjüjüň ady näme? Garagöz. Garagöz? Nähil qowadyň bar ekeni? Gel tanış bolaly. Mene öz Murat. İyi işlerini değilinin mi kıydım? Gel. Gel otur kıydım. Ece, kaka, seredin men güjüjüň geldi. Oğlum, Uy, ine bir täzelik. Güjügüm owadanca mı? bu küçük nereden geldin mi? Uy, Assalamu alaykum. Wa aleykum esselam. Güjüjüň sowgat bereýin diýip wada etdim. Şonu alyp geldim. Şey diýsene. Gel geç, otur oğul. Ýok, sag bolun. Men gyssanmas gideýin. Sag bolun. Sağ ol yigit, sağ ol. Oğul, sen näme iş etdiň de beýle sowgat berýärler? Elbette itihalyanlığım üçün kaka. Halyanlygym üçin? Hı. Be. Men şol senem güjüjüň. Şey diýsene. Ýür. Oy. Yapış. Oy. Yapış. Ay sağ ola. Çeşmesine bereket. Noş olsun. İtgelel ver üwezan kanaryaller. Gün-günden şäht açylýar. Doğru aýdýan kaka. Tuweleme görüp gözlem oňa. Men güjüjüme goşgu düzdüm. Goşgu diýýäni? Näme? Goşgu düzdüm. Hani kap ber hani? Hayvan mısın, insan mısın? Dört ayaklı dostumsun sen. Ulu dünyanı görýän gözüm, her wagt seni görsün. Berikella oğlum, berikella. Endi bizim şahirimiz var. Maňa da düzüp berdi. Berekella. Böyle. Usta sağ salamat be. Sağ urun oturan mısın? Kulağa şükür. Geç hani. Usta. Ho. Neme ol. Men size bir haýyş bilen geldim. Ho. Men bir güjüjüm var. Neme da usta. Ondan men şol bir neren sowgat güjüjüme düme bolaýsady diýen. Sowgat bermäge şol düme bolsa.
Kim ol? Ay, yok, ol lel, ol gücücek de ol, gücücek mes ol, düğme sol, sizden haş etmeyelim. Toy kaçan? Yok, ol. Ay, ne men toy? Mena düğme dik kelyen sizden olsa toy diýäňiz. Arkayın ol. Ben tayini de görey. Şimdi kanına çeldi. Tayin eder inşallah. On tamam. Toyuna şaypekler benimlendir. Bol ya sağa. Tanrı yelkasın sağa. Ola. Bele yelkasın. Men hokman gelir. Sağ olun sağa. Geliver arkayın. Ha, öwün Muratsan sen bärdemi? Aytala. Qara. Nim, hesaplaryny jemledin mi? Hawa taýyna tagy. Neme? Öwün Muratsan. Men ataňlara gatdaýjak. Olara barmanmady et wagt boldy. Hani? Sene möýderek bola gory, ejaň kömek et. Yine bir sapar. Qara. Eşdiýän oglum, saňa diýen. Hani bol. Qara göz. Ya. Haberekallah. Ey ho. Oglum balwäbe gurlu diýämi? Ra. Göz. Ho, ne molle? Torece. Hoş haber getirdim. Ne molle? Torece. Oğlum dilaştı. Inne qara gözüm diýbil ya. Boşluk. Hani diýbalam? Hani? Ya. Yine qaytala. Wah balam. Ey yaradan, men dilegim eşitdinmi? Şükür edýän ey yaradan. Men anan ýadım. Men balam gürler. Men on gürlejegini anan ýadım. Gara göz janawar. Bu bir Allah'ın halan hayvani. Onun dini hayvan wepalyk bolman keramatam var. Balam dilaşdy. Sağlyk bolsa, inni oglum gürlären. Men umyd etdim, umydım üzmedim. Halipa, sağ özüm zol çekip dur bolin. Bir zady beýnäjek ýaly bolup dur. Ruhsat berseňiz owa wagt gaýdy. Itim görey. Onu görmedigime esli wagt awaldy. Bar. Şoda ýyly sowa bisler çek tutbollar. Ruhsat Allah'dandır. Gidiver. Bidem ýaş bolup görüpdi. Bor Halipa, sağ olun. Sağ gidip aman gel.
Ana. Qara ödün öňküsine nima odan boldy? Hawa. Düme qow geçdi. Yolun ortarasında durulu minni şeydim. He? Hay. Gel qarı, gel. Gel qarı, gel. Sen adın näme? Oğulla. Oğulla. Adıma moğudan ekeni. Oğulla. Men badymy kem aytalar? Men adym Kerim. Kerim? Hawa. Oğullu. Oğulla. Uy geçeyim. O qarayı doğamıda qatkan görünüyor. Aydışlarına göre gücügem soğuk getirenmiş. Soğut bakana hov bakana. Ol oğul üçün ele oğul üçün. Bilen okmu şu tatlary. Arzu edip geçer. Oğullu dingemen gelinim var. Gel qarı. Doğru aydam. Dinge sen gelinin olar. Dinge sen gelinin. Hawa. Toba toba. Me qarı gözüm, me. Gel. Havacı! Baryan! Gel oğlum. Gel. Havacı. Otur şu yerde. Hı. Bilýänmi? Men senden bir wagt sorajak. Dinleyen. Bir itini göreýin diýen oglana oňa nädip tataşyp ýörsiňiz? Ha, oğullar öyle mamamlara git barya kak, yola sataştık. Sen adın näme? Oğulla. Oğulla. Adıma moğudan ekeni. Oğulla. Men badymy kem aytalar? Wi, oğullacan, bu sen midiň asal? Gorgunmaň. Öý çerler ýagşymy? Hawa. Tüweleme. Ullo kanjagy dolpsyň senem. Allahan gözden dillen goýarsyn. Oğullacan, geliňe bize deýjeň bilen mihmançylyga. Böyle. Sağ olun. Sağ ol gaýdym. Oğullu, dursana. Oğullu. Oğullu, sägin sene. Men seni öňürekden mer gowurup börne. Men onu bilýän. Ýöne hiç wagt men seni gowurup bilmejegmen bilýän. Onu soňam beýdip ýydyma düşüp ýörme. Çekil öňümden. Oğullu, dur aýda dinläýdi meni. Çekil öňümden. Men sana ýüregim dökjek. Ejemsi de saçyl urudaysam diýen, ha? Nenen görýän, ha? Ýok, çekil diýdim men sana. Oğullu, dur da.
Näme eşden okmy? Näme şeydik gidiverecek mi? Arkan sypalansa mırlak gider ýaly pişik däl men sana. On soňa menden daşda dur. Dursana oğullu. Sen men dinlemedin ama. Men aýtjak sözüm aýtdym. On sözün ende görüverersin. Meňem etjegim içim nedir? Sen diňe men kuwarsyň, eşitýäňmi? Diňe men kuwarsyň. Sen diňe men kuwarsyň, eşitýäňmi? Eşitýäňmi? İyi de çıkarlığımıza kalmadı. Atan yanına git. Mal bak. Sürüde ol. Kaka, bağışla beni, geç günahını. İnme aytalamam. Söz veriyen sana. Yaxşıcan. İyi söyleyip gel. O da boş. Aylanıp görsen yine bir maskarasının üstüne yertirtin kendini. Koyverme beni. Yalvarıyan can kaka sana. İyi verme, hahiş ediyen. İyi verme kaka, iyi verme. Ecezi. Ne kötü olmaz. Sen mol. İyi ver. Meni o vaksa yaşa bilmerine. Can kaka, bağışla Dur beni. yerinden. İyi verme, bunu yüce verme ama. Koşun yığına. Adam mol yansağım. Sotaydan beri geleyim. Kakacan, şu gedek bağışla. Yanınızda olayım. Size kömük edeyim kakacan. Hey, oğlum. Qyýd göwnemese etçe galaçyň ýok. Gur özüň kösäp ýörsiň-de. Üstesine bizem kösäýäňe oğlum. Ah söýgü, yakma yüreğimi. Hey. Yoksa da oğuy sen aşıktın mı bir bilýärmi? Yok. Bilmedim. Men onu doğru yüreğime açıp bilmedim. Özüňiz bilýäňiz. Men onu görsem dilim tutulýar. Sen ona hakikat ayt. Hakikat kıyının arılmağına ulu kömek etdi. Söýgü düýleýän duýgy soruşman gelýän eken. Ananay. Ah, men seni görünmadymy, aşyk boldum diýdi aýday. Dogry aýtsam, gara gözden başga nämen bahan etjemem bilemok. Bolmasa bu sapar guzuya oğlucuk eltey. Gara göze ögözcük edi. Bular bolsa sana di. He? Sen ýadyň oýnuş ya. Onda halipaň aýdymlaryna birini öwrenäý. Kıyının adyny ütködäýmeli orada. Gülüver. Maslahatyňda sag bol. Ey bor. Kerimcan. Ýaşygda gamaga oturmak gelişmez. Men çöňgerekdiň bilýäňiz. Oň ýüregi açylmak üçin oýdan sözler ýa goşgy gerek. Maňa kömek etmeseň da bolmaz. Sen ýaşyňda kam gyýylan özleri maňa goşgy düzerdiler. Ýok. Awwa, ýanyp duran ýigitdim de.
Ýöne men öz söýgüýme wepalyym. Bir ýerde sözüň ýa-da goşguýun geregi ýok. Esasy ýürek. Dogry aýdýaň. Ýürek duýgudy. Ağay, köşek boş bolup mı? Uy, ece otur. Öňden boşady kahve. Boşanaydınmı? Garagolly teni. Yer. Yer. Hani gel hani. Oğulla. Korkma. Bu men Kerim. Giyeceğin bir mahal neymi işlep görsün? Seni görenik gel. Biri göreysen emi. Kim görsün? Maskara olursa. Men sana goşgu dizim. Şonu aytmağa geldin mi giyeceğin yari? Hawa. Goşgu diydin mi? O ne hili goşgu? Oğulluk il adın yaxşı. Bizim bilen oğu qoňşy. Yakıcığına salıp nağışı. Qıyz oğullu, yar oğullu. Netti, yaradı oşu. Sene tüz, şahir olayın ekenine. Git, göreymesinler. Gaydıran giyeceğin her şey geleyme. Oğullu, men tim görmedim ha. Vay Allah cani, bar gitsene, git. İtin canı sağ. Salamın getirerim, bar git. Ay oğullu. Bar ya nece? Oğlum, Haw! gel nahara. Can oğlum. Şeydip işe umra olup görsün, kadırın artar. Haýsy maşgala sana gıydın vermesin. He? Al. Hep berekella.
Eşdiýäňizmi? Garagözüň möjek gatancı bardyr adamlar. Tere tap bolun adamlar. Möjek gatançly iti owamyzdan çykaryp gowalyň adamlar. Eşdiýäňizmi? Möjek gatancı bar. Allah! Sen malını ağzıran Gerçi men malımı ağzıran. Yok edip kovalayayım onu oğudan. Oğudan mal koymadan. Yok edip koysalan ya da koymadan. O kötü oğudan çıkmaz. Sen diyen adın ne? Sen ne mi bu itin arkasını çalın oluyan? Sen it tanıyan. Sen it tanıyan olsan şu möcek katançlıdığını bilen ok mudun sen? Diyen adın ne mi? Ne mi? Ne mi? Karagöz deyit ya. Ne mi? Sen yanlış bulay mı? Karagöz akıllı sen. Değişsen köşüş. Yan bulay mı Karagöz'e? Yok yok adamlar inanma ona inanma. O yalancı yalan söylüyor töhmet atya. Bugün men malymy degen ertesi sizin malymy da degen. Eşdiýäňizmi adamlar? Garagözy owadan çykarma adamlar. Töhmet atma. Sen yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun sen niye? Karagöz'den on yaza çıkmaz geçtin mi? Erdoğan günahı yoktur. On göz çağıran böyle alaydın. Beyle arası gözlü hayvan hiç açanım yamanlık etmez. O malı ağdırcın dilinden ova. On öde hayvanın olsa kalbi insanın kıyala. İtimi urma doğasın kaçırarsın diyen gurulman mara. Garagözde gowalamatlar görünýär. O maly agdyrjy dele. O bizim hemmemizin, bütün ovamızın dostu ahri. Men Garagözüm beytmez, on soňa mol elmidama men ýanymda ahrin. Aho, adamlar, bardan ýalňaşyp, bir moçuk iş edäýmeliňi ho. Bolagan dograýdy ya. Dograýdy ya şol oglan. Seniň itini ýok etmeli. Owan ähli maly parçalap çykaron. Sen aklın var yerine mi? Değerliredin mi sen? Yok, bana ananman adamlar. Sede diýen, Türkmeniň tohumeti hiç mahal öz owasyny çapmaýa. Adamlar, suwun suwdugyny, süýdüňi bilmek üçin gadymdan gelýän däwe ýereliň. Eger Garagöz açgöz möjek gatançydyr eýseňiz, ony koyun ýa-da geçi bilen bir gadykda dank koýalyň. Koyul aş susuz dursun. Eger ol hakykatdanam yaramaz bolsa, geçe ýa-da koyuna agdyrar. Bolmasa da gürrüňiň yalançykdygy bolar. Doğru. Gelin sine edelim. Şeysek divanın doğru keselligi bolar. Ona hil divan. Ellemen Garagözümü, ellemen. Degmen Garagözümü, degmen. Yalan yep bir tutma. Hemmeler yüze çıkar. Eşdiýäňizmi meni? Eşdiýäňizmi? Degmen men Garagözümü, degmen. Degmen. Degmen men Garagözümü, degmen. Degmen. Jigimjan, bir çık bolsa da suw çaýda. Garagözde hiç zat bolmaz. On günäsiniň ýokdugyny sen hem bilýän. Men hem bilýän. Anhaul bar kişäde aýan bolar. Yok, hiç sayıcıkken. Garagözüm aç o yerde. Özcan, Garagözde hiç de adam olmaz. Anha görürsün, hemmedat gowalar. Eşitýänmi? Hemmedat gowalar. Men Garagözüme töhmet atdylar.
yigitler. Köşeşim. Türkmenin tohumeti öğren çıdamlı bolýanlar. Ha görürsünüz. Hakikat hükman yüze çıkar. Ondan bu bir zina. Ödüm dinlesiz üçün nerede? Bütün ovamız üçün zina olup dura. Köşeşim yigitler. Köşeşim. Ağlama bala. Kendine dat qoğular. Kendine dat. Ağlama balam. Hemme zat yer ve yer olur oğlum. Hemme zat qoğular. Balacığım. Hayır. Koyur. Ayrıl. Ayrıl. Ayrıl koyur diyemedi ha. Hey ayrıl ho. Ayrıl. Ayrıl diye. Ayrıl. Koyur ayrın. Ayrıl mı? Ayrıl. Hey sen. Ayrıl. Hey taravadan iyice kol bulana. Sen tiyetin geçin halat etmek derler. Geçer yarasın ite bir yerden çıkartma. Düşündüreyim durun. Utanmadın mı? Biz hemme daha gördük. Bak nalat edeyim. Sen için tutuşsun. Hayır kallı. Koyuyorum beni. Koyuyorum beni. Haşit ya. Koyuyorum. Hayır elini. Hayır. Yürü bana. Yürü. Tutmos odalı. Sen yalan gelme. Sen bet pokal adamı kelim. Sen hele it canı sinirden yetmel oldu. Hey peyli bolup deysen. Utanmadın mı? Şimdi sen bütün ovan önüne cevap vermeli olursun. Biz bar zatın anına yettik. Koyul ite ne hil ceza çektiren bolsa, ödüm şu cedan çeksin. Bir zatı belik koyun. Türkmen iti, kemi şeyyesini opal olun. Hava. Doğru diyan, doğru diyan. Şu vakta sen olur. Yüzlerine kara teğmel bastıran nelirler. İnnem bastırmazlar. Koymun adam. Ağız tufu olup görsün. Hakay diyan.
Kaka? Bana beyli oğul gerekler. Yok kaka, beydiyme. Hamana Beydiyme kaka. Kartan Pervan'ın ömrü zürriyatı götüne kenne. Üpelit düşman hayanga da degen ova. Son için Muňa jedany özüňiz berin. Kaka, men sana düşündürürüm. Kaka. Dur hayda kaka. Dur hayda kaka. Kaka, men sana emmesini düşündürürüm. Kaka. Kaka, menden yüze vurma kaka. Kaka. Men sen tetelliğin gepine gidip tas oğlanı ölüme düşman ederek kelime. Ay. Bu zatlara oğlun günäkär däl. Muňa oğullyk ýyzyň tapylgysy jemaly günäkär. Näme oğullu? O oğullan näme dahyl bar berdi? Ol owasynaky şeýle gyýdy keseki owa gidirmejek bolup şu oýuny turdypdyr. Söýgü ýotasyndan öň ýürek gören adam muňa baýgowy düşünýänlere. Wagt geçer, gahar köşeşer, ýöne söýgüýini köşeşdirmek kıyın düşer. Muňa şeýle jezany berelim. Goý ol öz eden işiniň uzatyny çeksin. Adamlar ona barmysyňam diýmesinler. Dogry aýdýaňyz. Goý gyýdym. Goý. Köşeş hany goý gyýdym. Goý balam, goý. Hany goýunny? Goý. Geç günahım Karagöz. Geç günahım. Bağışsa beni Karagöz. Men seni günahledim. Sen yüreğin ne olsa dine dostluğa yeri var eken. Bağışla beni. Bulan bol oturşunu. Bütün oğullu bilen Kerim'in toyuna garaşya. Bular bolsa ağaç oturlar. Taýlyk görmeli. Toya garaşýalar. Toya. Kerim! Kerim! Eşitdämi Kerim? Oho, men çağırýan ýa. Ödýän. Ýelde Kerim! Kerimcan! Doğruyu mu aydın? Şeyle mi? Hava, doğruyu mu aydın? Hoş haber getirdin. Şey dep
şol wakalardan soň eniňiz bilen bile durmuş gurduk. Ata, görseň nähili gyzykly geçmişiňiz bar eken. Oğul balalarım. Ana soğudum geldi balalarım. Han yürün. Onu karşılalayım. Geldiler Han şu ölüme yürün makali. Hay şu ölüme. Berekella. Berekella. Şu ölüme.